Natural sanları değişli yine bir öğrenmeli zadımız sanları köpelticilere dargatmak. İlki bilen sanlar iki topara bölýäs. Yönekey sanlar ve goşma sanlar diýip. Yönekey sanlar keskitlemesini berenimizde diňe özüne ve bire bölünýän sanlar yönekey sanlar diýilýär. Goşma sanlar bire we özünden başga-da bir näçe sana bölünýän sanlar aýdylýar. Indi sanları nädip köpeldicilere dargadyp bilýär. Bir misalyň üstü bilen düşündirýin. Misal üçin şu ýerde 60 berilen. 60'ı alýas. Şöyle uzun bir çizik çizýäs. 60 birden soň iň kiçi näçe sana bölünýär? Haýsy sana bölünýär? Iň kiçi 2'e bölünýär. 60 2'e bölen ýagdaýymyzda jogap 3. 30 başlaň. 30 iň kiçi haýsy sana bölünýär birden soň? Birden uly iň kiçi 2'e bölünýär. 32'e bölen ýagdaýymyzda 15. 15 birden uly iň kiçi näçe bölünýär? 2'e bölünýär, 3'e bölünýär. 3'e bölýäs, jogap 5. 5 iň kiçi näçe bölünýär? Özünden başga işlerde bölünýär. Diýmek 5. 5'e bölen ýagdaýymyzda 1. Indi 60'y şu formula göre ýazýas. Berde size yazmazdan ozul. İlki 162'nim dargadyl şeýle köpeldicilere 162. Şunu çözýäs. Iň kiçi näçe bölünýär? Jüt san bolanyna göre iň kiçi 2'e bölünýär. 2'e bölen ýagdaýymyzda 81. 81 täk san 2'e bölünmeýär. 2'den uly iň kiçi 3'e bölünýär. 3'e bölen ýagdaýymyzda 27. 27 iň kiçi ýene 3'e bölünýär. 3'e bölýäs bolan 9. 9'am iň kiçi 3'e bölünýär. 3'e bölýäs 3. 3'em ýene 3'e bölünýär. Jogap 1. Indi şu ýerden bir sanyň näçe sany köpeldişisiniň barlygyny biljek bolsak, şu ýerde ýazan formulamyzy ulanýas. A diýen zadymyz biziň elimizdäki sanymız, ýygindäki sanlarym bunyň köpeldişileriniň derejeli görnüşde ýazylan görnüşi. Meselem 60 deňdir. Näçe sany 2 bar? 2 sany 2 bar. Köpeltmek 3. 1 3 var. Birem 5 var. 162 şunu şu urda yazacak bolsak 162 deňdir. 2 sany 2'den 1 sany var. Köpeltmek näçe sany 3 var? 1 2 3 4 sany 3 var. Indi 60'ın jemi näçe sany köpeldişisiniň barlygyny tapjak bolsak derejelerine 1 goşup köpeltýäs. Diýmek Demek x diýen zadymyz 2, 2 goşmak 1, köpeltmek 1, goşmak 1, z diýen zadymyzam 1, goşmak 1. Yani şu ýerden 3 köpeltmek 2, köpeltmek 2. 3 bilen 2'ni köpelden ýagdaýymyzda 6. 6 ýa mikro köpelsek 12. Demek 60'ın 12 sany köpeldicisi var. Şu burada 163'ün yerine getirjek bolsak, x diýen zadymyz 1, 1 goşmak 1, köpeltmek 4, goşmak 1 deňdir. 2 köpeltmek 5 deňdir 10. Demek 162'nin 10 sany köpeldicisi var. Natural sanlar barada insan okuyu belläkleşip tamam. Iň uly umum bölüji we iň kiçi umum kıratma. Iň uly umum bölüji demek belli bir sanlaryň, mysal üçin 2 sanyň ikisini haýsy sanlara bölüp bolýar we şo sanlaryň iň ulusy. Yani şu 2 sany bölüp biljek iň uly bahama iň uly umum bölüji diýilýär. Iň kiçi umum kıratma demek şu 2 sanyň hem bölünýän iň kiçi sany. Berde bu 2 sany bölýän 2 sany galdysyz bölüp bilen iň uly sanymyz. Berde bu 2 sanyň özünün bölünýän iň kiçi sanyny görkezýär bize.
İki sany misalyň üstü bilen düşündireýin. Misalyň üstü bilen görkezeli. İlki bilen ýanky görkezişmäli köpeldijileri dargat ýaz. Ýöne bu gede ikisini birlikde dargatmaly. 45 60 çizýär. İki sanyň haýsam bolsa biri birden uly iň kiçi näçe bölünýär? 60 2'ye bölünýär. Onda 2'ni ýazýan. 45 2'ye bölünmeýär. Bunu özüne geçirýän. 60 2'ye bölsem 30 bolýar. Ýene serediň iň kiçi 2'ye bölünýär. 45 ýene bölünmek geçirýän. 30 2'ye bölünende 15 bolýar. Ýene serediň iň kiçi birden uly näçe bölünýär? 3'e bölünýärler. O 45'i 3'e bölün ýagdaýymda 15, 15'i 3'e bölün ýagdaýymda 5. İkisi iň kiçi näçe bölünýär? İkisinden haýsam bolsa biri 15 3'e bölünýär. 3'e bölün ýagdaýymda jogap 5, 5 3'e bölmeýän üçin özüni ýazýan. İki sanymam iň kiçi 5'e bölünýär. Jogaplar 1. Indi iň uly umumy bölüjini tapmak üçin men etmeli zadym ikisinin hem deň derejede bölünen sanlaryny tapmak. Şu ýerde 2 diň 62'ye böldük. Diňe 32'ye böldük. 3 hem 45 hem 15'i 3'ü bölüp bildik. Demek şu 3'ü alýas. 3 diňe 15'i böldi. 5 ikisinden böldi. Onda şu 3 köpeltmek 5 deňdir 15. Bu demek men hem 45'i hem 60'y 15'e bölüp bilýän. Indi iň kiçi umumy kıratma gelsek, ýene şu dargatmany ýerine ýetirýäs. 45 60 2'ye bölýäs. 45 30 2'ye bölýäs. 45 15 3'e bölýäs. 15 5 3'e bölýäs. 5 5 5'e bölýäs 1. Berde bizim etmeli zadymız ähli köpeldijilerimizi şu ýere ýazmak. 2 köpeltmek 2 köpeltmek 3 köpeltmek 3 köpeltmek 5 deňdir 4 köpeltmek 9 köpeltmek 5 deňdirim 9 5 45 olan 180. Onda bizim alıp biljek iň kiçi bahamız 180. 180 näme? Şowur sanda 60'a da bölüp bolýar 180'i hem 45'a bölüp bolýar. Natural sanlara değişli düşündürjek temalarym şulardan ibaret. Indiki sapakdan başlap bitin sanlara geçeceğiz. Görüşençek.